yok seni bilir. Nemişin ağlayan sadiyan gözü, yatlayan gülüşün tılla derlerin, kulpuğun tatılıp gidin yerlerin. Yatlayan gülüşün tılla derlerin, kulpuğun tatılıp gidin yerlerin. Kıyılıp dünyasının gitmedin ol, nemişin ağlayan sadiyan gözü. Kıyılma gidyenip doğduk düğünden, bağıtını taparsın canın tüyülsün. Ağlama gidyenip doğduk düğünden, bağıtını taparsın canın tüyülsün. Görýärmiň başyň boglunun, ya birinin kimmi taýlan oglunun. Wahaglaap goýmadyň bu torur ýerde, göýe ýigtilýändey ulusun derde. Wahaglaap goýmadyň bu torur ýerde, göýe ýigtilýändey ulusun derde. Yok yok ağlı bugün ayıp görülmez, kıyılıp dünyan sana kaydıp verilmez. Vahağlap koymadın oturur yerde, göğe yükselyendi ulusun derde. Vahağlap koymadın oturur yerde, göğe yükselyendi ulusun derde. Vahağlap koymadın oturur yerde, göğe yükselyendi ulusun derde. Ulusun derde, ulusun derde. Buna şun täzil bayramçylygymyň başlanýan wagtyna biz özümiz senetkar sanat işgärleri bolup şun Türkmenistanyň Milli Teleradio Kompaniýasynyň TMT reklam programmasynyň ajaýyp bir täze şowuny aşam atly şow programmany taýinlýar. Şonuň ilkinji sany demek ki garaşsyz Türkmenistan döwletimiz öz bir taraplygyny alandan soň garaşsyz döwlet bolandan soň beýik serdarymyz Saparmurat Türkmen Maşin Zaýatyny biz sanat işgärlerim önümli işläp bilýär. Şonuň üçin hem ilkinji tapar täze ýylla täze programmamyz şowuny aşam programmasy şonuň ilkinji tapar efire çykýar. Hem mäňde täze ýyl bayramçylygy bilen gutlaýar, mübareklýär. Hem mäňde jan taglygyň agdy birligini, ýurt paragatçylygyny, ırsyl döwletini arzu edýär. Edir adamlar şoň biziň şowuny aşam atly şow programmamyzyň ilkinji tanyny men öz kärdeşlerimi, öz aýdymçy senetkar sadyny ýollaşlamy çağırdım. Demek ki häzir gelin hemmämiz birlikde şoňky aşamyzyň gadyrdan mehmanlaryny çağıralyň. Şonuň üçin häzir men gadyrly mehmanlary ilk bilen aýtmakçy ýa-da ynga Türkmenistan döwletine iň ajaýyp senetkar sadyny ýollaşlym bar. Bular hemmesilenem programmamyzyň dowamyny siz hemmäňizi tanış ederim. Häzir bolsa ilki bilen Türkmenistanyny söýleýän ajaýyp aýdymçylaryň biri Mehr Annege Livan çağırasym gelýär. Mehr Annege Liva. Kerim näme? Meniň adym soňda ýaman ardymjyra berýäňli. Doğrudan Mehri häzir ilki bilen adaşyrdy kız. Ýöne studiýamyz ören ýyly giň onuň ýyllygyny üçin ajaýyp biziň tomaşaçylarymyz bar.
ajaýyp senetkär ustatlymyz bar. Özüň ýaly. Şoň üçin bir ýyl ardynjyrýanna men. Soğukdanmy ýyldan bilemek. Mähri şul 1997-nji ýyl näme ýylly? 97-nji ýyl ýalňyşmadam sagyr ýyly bolmaly. Indi şu täze 1998-nji ýyl näme ýyl bolýar? Bars ýyly. Bars diýmek gaplyň ýolbars. Şoluň hemme şu maşgala girýär. Gele meni biller uğradı bars ýyllygyny. Gelişine ardynjyrýan diýip uğrady garar. Mähri şuň anha görüşiň ýaly biziň studiýamyzda ilkinji tapar şoğulnaşym atly programmamy başlandy. Şonuň üçin ikimiz häzir söwüşmälim, jedelleşmälim. Sen öz ýözüňdäki arzulaňmadyr? Şolary ähli türkmen halkymyza şonky gelen mehmanlarymyza aýdaýdy. Gadyrly mehmanlar, men şuň öz adymdan, maşgalamyň adyndan, bütün songa adamlarynyň adyndan hemmeňizi maşgala ojaňyzda agdyrlyk, döwletlilik arzu edýän, ýüregiňizde beslen ähli arzularyňyz täzil hasyl bolsun, täzil düşünýil bolsun. Köpek sağol mähri. Diýmek ki, türkmen halkynyň şeýle bir sözi bar. Ýurdu döwlet geler bolsa, bagy bilen ozan geler diýe. Häzir men şul bagyny aýdym sen çağırjak gel. İlki bilen şul senetkär sahabyny ýoluşlarym bar. Şulardan başlaýdym diýen mähri. Sebäbi näme üçin? Ilmidama bular biziň aýdymlarymyzda sahat salýarlar, aranjировка edýärler. Ýöne näme üçindir şular ilmidama görünen. Bulun edýän zähmeti görnýärdi, özleri ýok. Şoň üçin şuň ajaýyp studiýamyzda men ähli kärdeş ýollaşlamy senetkär oglanlar sadanlary Türkmenistanyň iň ajaýyp senetkär oglanlary çağırdım, ýygnadım. Şonuň üçin ilki bilen men eger ruhsat berseňiz, ilkinji sözi şu ýerde türkmenne iň ajaýyp senetkär oglan bar. Hakberdi Allamuratov ähli şu depreklerde qara şu qaqılıp çalınýan zat bolsa hemmetine çalýar. Şol Hakberdi söz beresim gelýär, ýöne söz bermezden owul Hakberdi bilen kän döwletlerde bolýar. Misal Ýaponiýada bolamyzda bir näçe konsertler berdikdi. Näme üçindir şu ýerde süýjülük tortlaryny getirip ilki bilen Hakberdi berýärdiler. Ýa-da bir şäherde konsert berýär bolýan, ýene eýlek şäher ýanky tomaşaçylar gelip dur. Köpsem zen almaşgalar. Onuň näme üçindir pikir edýän? Ähri. Saat üçinmi ýa Ay şu hak berdiňe de özüm bir Ýapony meňzep dur. Doğrudan hak berdi, şolara meňzeşligim bar. Hak berdi diye mährem daşa gidenek şu garnaşlardan ne? Hak berdi, inni ýyllarça saat çalyp berdim. Ýyllarça. Diýmek ki, diňe bir şul belli bir döwletiň guralyny çalaňak da, Hindistanyň Hindilen guralym bolsa hak bersen çalyp otyr. Türkünkü bolsun, Iranyňky bolsun, tapawdy ýok. Hemmetinden başga ýa şuň men eger mümkin bolsa, ine öz kärdeşlerim bilen şähertlerim bilen gelipdiň. Şul depiň sesini, depleň sesini janly dinläsim gelýär. Hak berdi eger mümkin bolsa. Häzir haýsy guralyny başlajak? Ýöne dogrusyny aýtsaň başda näme guralyny, haýsy dep guralynyň başlapdyň? Men birinji bilen öz dep guralymyz bar da. Türkmeniň ýanky dep diýerler ona. Şo tegelek ne Süleyman agam gelmek. Şu dep guralyny başladyk göni omallar kozady, soň plastika geçildi. Plastika ham depden aýrylyp, soň plastika ol ýene şumal ham depe ýuwaş durun kelýär. Ýöňkü seslere durun kelýär. İlk şundan başladyk Kerimjan näme? Onun özüň bilýän salanyna iki sanak ýol bardy. Ne özüň bilýän Anýar Dattanyň ýolyny bilýän. Murat salýardy man diýipşi. Bunun şeýle oýlardy ne şuň alet salýardylar. Hak berdi ýadyna düşýärmi? Şol Öwdel Halipany atladyň şu wagt Anýar Halipany atladyň şu wagt bir çirtmek dünýälik türkmen halk aýdymlaryna salýan variantlary bar da. Şolardan bir näçeni görkezäýdim. Bilip salýardy, mene näme şol Halipa
seriallar boýlup şol çyrpmek çalýardy Murat ýanky Hanyberdiň oğlundan olurna beýleki ýanky Gorkodan çalýardy. Serialenkine saldan çalıp oturmaly näme? O nereseler ýol goýup giden nereseler näme? Ýatan ýerler ýagyty boldun. Doğrudanam şägird halipasından ozdurmasa käri terdiýen türkmen ajaýyp söz bar. Hak bersen ilki başlanyna ben özüm hem ilki bilen başlandy dep çalýardym. Depden başladym. Indi hak berdi bizim hem halipamyz bolup dur. Indim deňe görkesin näil instrumentlara çalyp bilýän hersiniň öz sesi bar, öz ýeri bar. Şeýle hak berdi. Berekeli hak berdi. Yine näil guralyň bar ýanynda. Bu diýerler, Araplar, İranlılar, Azerbaycanlılar bu zerp diýerler. Türkler hem zerp, darbuka diýerler. Darbuka. Bizde de zerp bolup gitdi şu instrumentin adı näme? Mundan bir bilýänjelemiz görkezsek. Yo şul erbetde bir ýyl könürak türkmen kündügüne de meň zap durmaý hyjan şundakla. Berekella.
Häzir bolsa gazdan adamlar Mähri ay tuğulamy eýýäm ýerine geçip otyr. Janyň adyryny bilýärdi. Häzir eger mümkin bolsa hak berdi ýaş estrada aýdymçylarymyz bar. Olardan çağırylmamız bar. Häzir men şul ajaýyp sahnamyza Döwranjan bar, Döwran Tokaýew. Şonu çağırasym gelýär. Sebäbi Döwran bilen arada Gazakstanly bolduk. Gazakça Döwran nimek näelrek borka diýseň pikir edýärdi. Döwran. Ýok, aňryk bardyk bolyn konsert başlamazdan öň Türkmenistandan kelgen hormatly konagymyz Döwran Tokaýewna merhamat diýär. Şondan märim Döwranjany, Döwranyň ele Döwran ýaty. Häzir ol Döwran Tokaýewi şul ajaýyp sahnamyza çagyrýan. Döwranjan gelin garşy alaly. Döwranjan öz şähertleriň biri bolup, Döwranjan öz ilki bilen ýüreğinde arzulanmadyr. Sebäbi türkmen halky, türkmen dinleýijisi ilki bilen şul gow aýdymçylygyň, gow sadanlygyň gutluglaryny gow görýär. Sebäbi ol hasta bir üýtgeşik bolýar da, öz ýüreğindäki arzulanmadyr. Türkmen halkyna, öz kardeşlerine aýdaýdym. Benim öz Türkmen halkymy täzeýle bilen gutlaýan, gutlamak bilen jan saglyk arzu edýän. Köp sag bolun häzir bolsa. Döwranjan bize bir aýdym aýdyp ber. Onuň programmamy ýene dowam eder. Döwran Tokaýew, garşylan. Comme si je n'existais pas. Elle est passée à côté de moi, sans un regard, reine de Saba. J'ai dit Aïcha, prends tout est pour toi. Voici des perles de bijoux, aussi auront de ton goût. Le fruit aimé au goût de miel m'a dit Aïcha, si tu m'aimes, j'irai où ton souffle m'emmène, dans les pays des lois et des bêtes. Je penserai de l'homme où tu peines, rien n'est trop beau pour une si belle. Oh, Aïcha, Aïcha, écoute-moi. Aïcha, Aïcha, tombe pas. Aïcha, Aïcha, regarde-moi. Oh, Aïcha, Aïcha, réponds-moi. Je dirai les mots, les poèmes. Je jurerai des musiques du ciel. Je prendrai les rayons du soleil pour éclairer tes yeux des rêves. Oh, Aïcha, Aïcha, écoute-moi. Oh, Aïcha, Aïcha, tombe pas. Elle a pris tes petits trésors. Moi je veux mieux que de ça. Des barres font des barres au même endroit. Je veux le même, mais pas que toi. Et du respect de chaque jour. Moi je ne veux que de l'amour. نبغيك عايشة والمتليك هادي سيد حياتي وحبي انتي أمغي بنتي حياتي تمني
in Ayşe hakkıyıntiyo Ayşe, Ayşe kutumwa Ayşe, Ayşe hele dıbgı Oh Ayşe, Ayşe ton baba Ayşe, Ayşe mutalib Ayşe, Ayşe réponds-moi La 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 Ay, la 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 Ah, la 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 Ah, la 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 Berekella Döwranjan. Be, Ayşe diýende şu öz aşyryny aýdym ekeni. Şu Nurýe gelne jemgyýdy bar Ayşe diýip. Şoňa düzlen aýdym. Ya oňa ady Äşe mi? Ha, wah, Äşe. Ýama şyryny aýdym.